Hemmeňize salam aleikum. Sizi süýgüli kanalyňyzda Noldan ingliz dilini öwrenmegiň ikinji dersinde hoş gördük. Biz bugün ingliz dilini okumana birinji adymy äderis. Bu dersiň soňunda siz özüňiz hem haýran galarsyňyz. Näme üçin diýseňiz siz 15 minutyň içinde eýýäm netije eýe bolarsyňyz. Häzirki wagtda siz ingliz dilindäki alfabeti görüp dursaňyz. Harplaryň gapdalyna bolsa, olaryň okulşy ýazylar. Kvadrat skopanyň içinde sesler ýazylar. Bu transkripsiya. Bu belgiler siz öz-özünden ýat tutarsyňyz. Gelin, häzir bilelikde bu harplary okalyň we transkripsiýa seredeliň. A B C D E F G H I J K L M N O B Q R S T U V W X Y Z. Gelin esasy 3-nji katara geçeliň. Bu harplaryň sözlerde okulşy. Elbetde çekimsiz harplary okumak aňsazdyrak. Gelin häzir gyzyl bilen belgilenen çekimsiz harplary okumagy öwreneliň. B D F H K L M N P R. Bu sesle biz durup geçýäris. Bu ses çıkarmak üçin siz diliňizi taňlagyza getirmeli. Gelin häzir türkmen dilindäki rejewady inglizçe okap göreliň. Recep, S T V. ine şu görýän käbir çekimsiz harplaryňyz sözlerde bir hil bolup okulýar. Siz bulary özüňize belli alaň. R harpyndan başgasy sizde kynçylyk döretmese gerek diýip pikir edýän. İngliz dilinde boğumlar iki görnüşe bölünýär. Açyk we ýapyk. Açyk boğumlar çekimli harplar bilen gutarýar. Ýapyk boğumlar bolsa çekimsiz harplar bilen gutarýar. Meselem, ga, lam. Bugün biz iki sany ýönükey kadalary öwrenmeli. I harpy sözüň soňuna gelse okulmaýar. We açyk boğumdaky çekimli harplar alfabetde görnüşi ýaly okulýar. Gelin bu çekimleri ýatlalyň. A E I O U. Mysal üçin siz çekimli bilen gutarýan boğum görseňiz, ol alfabetdäki ýaly okular. Take Biz bärde ey harpyny açyk boğumda görüp dururuz. Diýmek, biz muny alfabetdäki ýaly okaýarys. We biz soňky kadany hem ýatlaýarys. Soňky i harpy sözlemde okulmaýar. Eve I harpynyň transkripsiýasyna üns bereliň. Onuň gapdalyna iki sany nokat goýulan. Bu diýmek, i harpyny birazrak sozup aýtmagy aňladýar. E mile no tube Gelin türgelleşmäne başlalyň. Bu harp açyk boğumda nähil okular? A Häzir bolsa siz bu sözleri okaň. Soňra bolsa biz okarys. bake fate laid hate
name, e, Eger sözlem bir bogumdan ibarat bolsa, onda biz bu harpy hökman okarys. b, me, beat, Eve, Steve, I, dime, kite, like, 9, fine, oh, soul, vote, no, whole, home, tone, you, tube, dude, bugle, nude, fume, mute, Iň esasy siz bulan hemmesini daşyňyzdan okaň. Eger siz içiňizden okasaňyz, onda bunyň netijesi pes bolar. home, Öý. Okamany dowam etýäs. Siz okarsyňyz, men bolsa gaýtalaryn. late, hope, fake, tube, dole, lone, bee, dope, bake, file, tone, fuse, Siz bu ýerde S harpynyň gara bilen belgilenini görüp dursaňyz, sebäbi bu ýerde S harpy Z harpyny berýär. Sebäbi bol iki çekimliniň ortasynda dur. fuse, bite, save, kite, Bat börük. Indi bolsa tempi ýokarlalyň we sözleri biraz çaltyrak okamana synaşalyň. sake, no, whole, bee, gale, home, name, file, tape, time, Wagt. Birinci setri okaň, ondan soň bolsa men okaryn.
vein, bone, late. Nude, mope, dive. Lake, male. Lake, Köl. Dogry terjimany we dogry transkripsiýany tapyň. time, home, lake. Haçanda bir sözleri okanymyzda hökman suratda onuň transkripsiýasyna seredin. Şol ýagdaýda biz sözleriň dogry okurşyny ýat tutarys. Sebäbi bu size geljekde hem gerek bolar. Indi bolsa sözleri öz başdak ýazmana synanşalyň. Home, time, lake. Hormatly agdalar, şunuň bilen biziň bugünkü maşgymyz hem tamam boldy. Indiki maşga geçmeden olar bolsa bu maşklary siz öz başda aýtalan. Maşklar sizin gönlüňizde ýaram bolsa kanalymyza agza bolun we jaňjagy düwmesine basmagy unutmaň. Indiki maşklarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.